بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله إلى فروة بن عامر سلام عليك. من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى فروة بن عامر سلام عليك. فإني أحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو. أما بعد فإنه قدم علينا رسولك بكتابك فبلغ ما أرسلت به وخبر عما قبلكم وأنبأنا بإسلامك وإن الله عز وجل قد هداك بهداه والسلام عليك. Derman Resulullah aleyhisselamın mübarek namada yazdıran dirman kelimeleri. Bismillah den soň Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah'ın iyi veren dirman peygamberi Farwat ibn Amr'dan çürüyüm mahsusan özüne salam aytýanlypdyr. Namang içinde Allah'a hamd edýäryn. Ol Allahy ki ondan başga hak ma'bud ýokdur. Bismillah'den soň alhamdun soň ey Farwat, sen iyi veren namang bize saglyk bilen yetişdi we sen ýanyňda näme habarlar geçýärligini maňa aýtdy. Sen iyi veren adamyň. Ve hem namang üstünden ve hem dili bilen maňa habar berdi, sen musulman boldun diýip. Allah Taala Kursoňa goýup ak ýolda seni salypdyr. Vesselamu aleyk, yine de namang ahyrına vesselam etipdir. Yine de sana ahyrına da namang söýlen salam berýändigdi. Ine gysgaca manadan doly kan kepli meselelik hemme kişde düşünýär hayrul kelami ma qalla ve jalla ve dalla. Kefin gowsy gysga manasy kan hemme kişde düşünmekde. Allah'a hamd, musulman bolanlygynyň habary bar we minnetli edama musulmanlygyna Allah gorsaňa goýupdyr, Allah'a hamd aýtdyr diýdigide. Göreli näme gurrunleri bolupdyr Hazreti Farwat ibn Amr'ın üstünde. فبلغ قيصر إسلام فروة رضي الله عنه فبعث إليه فأمر بحبسه. Heraklius habarı olupdyr. Hazreti Farwa musulman boldy diýip. Bir farmandehide padşah ýaly bolup oturan ýakasy belli bir mesihi adam musulman boldy diýip Rumda ýaýrapdyr bu gurrun. Odolla gurrun geçenler Heraklius diýilen adam Şamda oti taxtyň üstünde Resulullah'ın namasyna maňraýyndan boýur derakan adam, namaň güýjünden derlen adamdyr. Oşul adamyň hakdygyny men bilýän diýip ýöne padşahlygyny ellen bermejek bolup kafir bolup dünýeden geçen adam. Tamam taryh aýdýarmyn. Heraklius onu çağırıpdyr ýanyna. Ony tustagazyny oklapdyr. Kan saklapdyrlar, kan zyndan edipdirler, horlapdyrlar. Heraklius habar beripdir. Anirji ila dinik we yu'idu ileyke mulkak. Sen öňköz ýoluň menen bol, İslamy äpber, Mesihi bol, öňkü ýerde sen oturda illipdirler. Ey cemaatlar, qissa dip kulağa samaýdyň, özüňe basdy gör, sen ogluň şoğun arasynda, ilunyň arasynda, odol kan, gyzyl, kümüş, pullar, odol sen hükmüň padşah bolup oturmak,
ya gaýta şoňa barmaly kafirlik bilen hemmesini äp bermeli. Ulaqan inni bir kıyınçılık imtihanyň etegine dudi. Birine dünýäni äp berip gidiljek, ay men imanyma gaýym duraýyn diýmeli. Ýokda ay men utançly bolup biljek däl ýakana ýene de öňkü bernamasyna öňkü ýolyna girmeli. Allah Taala hiç gaýsyňyzy agyr imtihana hiç wagt salmasyn inşallah. Allah imtihan salan yerine öýdi ýeňiledip kuwat berip Allah hemmäňizi imtihanlarda muwaffaq etsin inşallah. Faqala radiyallahu an la ufariqu din Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem abada. Bolmaz olay diýanyň ey Hiraklypdir. Heore içinden gowilýänlersen Muhammedin hakdygyny nipdir. Ýöne padşa walakin zananta bi mulkik ve ahbabta baqaahu. Padşalyk ellen bermejek bolup kafir bolup ketpäň diýipdir. Heýere sen içinden habaryň ma diýipdir. Şu Muhammedin hakdygyny özüň bilýänlersiň diýipdir. Näme diýip men gyssaýan diýipdir. Walakinnaka zananta bi mulkik we ahbabta baqaahu. Padşalyk ellen bermejek bolup ketpäň diýipdir. İncil açdy gör diýipdir. Ahmet Muhammed ýokmy diýipdir. Heraklius'a habar vardyr. Heraklius aýdypdyr. Faqala Qaysar sadaqa wallah. Doğruyn aýdýar diýipdir. Farwat dogrusyny aýdýar diýipdir. Farwat dogrusyny aýdýar diýipdir. Milletden gorkup padşalym ellen giderim kadip kesipben diýipdir. Mahtun Ulişan dünýä hitap etip näme diýe? Ya tutup wagt hiňillenip durmaly bir mübarek Mahtun Ulişanyň sözi. Dünýäge aýtýar, aýlagdyly dünýä. Ey dünýä, indi dünýäge aýdypdy. Ne dogry gelene mehriň iýindirdiň. Ne gelmäne sowgat salam gönderdiň. Farky ýokdur senne merdiň namardyň. Arslan öter, tilki geçer, şiir gider. Ay berekella. Ne dogry gelene mehriň iýindirdiň. Şu dünýäni gowurup, şu dünýäni aşyk bolup, şu dünýäni siýleýäni de bir dogry mehabbet eden agahym sennipdir. Biter gawaýdypdyr ha. Ne dogry gelene mehriň iýindirdiň. Şu dünýäni gowurup, lap biz dünýede gülmelidir diýen adama da bir dogry kujaga çyňa agahym sennipdir. Ne dogry gelene mehriň iýindirdiň. Ne gelmäne sowgat salam gönderdiň. Dünýäň içine girmedik adama da palanyğa salam aýdyň diýip salamy berýän zadyň ýok diýipdir. Parky ýokdur senne merdiň namardyň. Arslan öter, tilki geçer, şiir gider. Şiir ýaly adam de geçip barýa, hokkul adam de geçip barýa, dünýäni tutýan geçýär, din tutýan geçýär, ötüp barýa da hey dünýä hemmekşe namartda sennipdir da. Hazreti Ömer ýaly şiir adam şehit bolup geçdi. Hazreti Osman şiir adam şehit bolup geçdi. Hazreti Ali şiir adam şehit bolup geçdi. Hazreti Hüseýnjan şiir adam şehit bolup geçdi. Hazreti Ebu Hanife şiir adam şehit bolup geçdi. Zınnanyň içinde secdede şehit bolup geçipdir Ebu Hanife. Sen mertdirler. Secdede ýatyka jan mertdir. Parky ýokdur senne merdiň namardyň. Arslan öter, tilki geçer, şiir gider. Ol Heraklius bilen ulaqan farmandehisinde oturan adamın kefaha. Buurun oğrinçe gurrunu deriyal zatda ey cemaat dünýäň taryhyna tamam kitaplarda günyal aýal ýalfyllap duran gurrunlerden habula. Tarih diýilýän zat dün bir ýaş oglan daş ýerden gelip tarih barada soraýa men aýtdym jan nosydym şaýat oturan bolsun şumar. Tarih diýilýän zat hamany men bir kitap çykarýan, şu kitap 500 ýyl mundan ozal düzülüpdir diýen. Tarih näme diýe? Tarih we ilmi tarihdan habarbar adamlar. Şun 500 ýyl mundan ozal düzülenine sanat getir, delil getir diýe. Mende delilim ýok, oturup bermeli bolýanlar. Ama yalanlygy sabit bolýar. Bular täze şiir ýazylypdyr diýip. Ilmi tarihde bir sanat ba, bir delil ba. Kafir musulman şonu kabul edýärdi. Tarihte tamam sabit bolýarly gurrun ha bular. Yalan ya dogry diýip sen men hukmetip bermeli. Şu gurruna şaýat yalan bolsun ama ana aýdylýar da käde. Şaýat yalan bolsun. Yo ilmi tarihde yalansyn saýlagly.
Bu gurrungy men girmeýin. Geleli gurrun izinden. Fejtema'atir Rumu li salbih. Emma Heraklius müteessifana Farwa tarapdan özünden çürüm hoşbahtana. Hukum kesilipdirle datkalarına Farwani darasmallyp. Ta Mesihili qorqor yani qirkim musulman bolmady ýaly. Yüze çıkarmady ýaly. Filistin bölükde Filistinin döwrüne ýa içinde afrad ýan bir su akar su bolmaly. Şoň başynda Hazreti Farwani öwe getirip mübarek boyundan asmaly bolupdyrlar. Hazreti Farwa öwe getirilip darasylmaly bolanda goşgylar aýdypdyr, derman goşgy. Ala hal ata Salma bi anna halilaha ala ma'i afra ihdar rawahil أبلغ سرات المسلمين بأنني سلم لربي أعظمي ومقامي كان بقشغلر كده أنا تبركان يدم ذنانسني سلمى دي بدنانسن غاده ألا هل أتى سلمى بأن حليلها من ذنانام سلمى شمن يغديم خبر برن آدم بولمز مقام ديبتر من ذنانام سلمى من شي يغديم خبر برن آدم بولمز مقام ديبتر ألا هل أتى سلمى بأن حليلها حلال والطرن آرني على ماء أفرا إحدى الرواهل ديالي بر أغازون سنة تقرب أفراد ين سوون سنة مني دارا الشقبول يالا بويندن الشقبول يالا لنانا محبر ويرلتقو والجق ديبتر وهم إذن تمام مسلمانlar و مسلمانların ulqon erk adamlarından çürüymay diptir. Abliq saratal muslimina bi annani tamam musulmanların ulqon balğı olan ulqon haqqlıları eşsinna diptir. Bi annani silmun li rabbi azumi ve maqami sunkum itimganım Allah'a teslimdir, canım fedadır, asındarı diptir. İman kelimesi bilen dünyadan geçiptir. Darasıptırlar. Tamam tarih kitaplarda Hazreti Farwadan çirim şuurun aydaqına radiyallahu anhu adkhalahu cennetin naim diye diyorlar. Ya aydanların Müslüman tarih ulemaları Hazreti Farwan'a kan hayır dua ediyorlar diye. Kufristanın içinde kufrun eteğinde ulu milletin arasında dünyanın tarihinde padşah ol oturan adam İslam'ın eteğine can vertirdi. Her ýagdaýda can berýän adamlar var da, ol imanın eteğine can vertirdi. Hazreti bir neçe ýyl mundan ozal hamany öz zamanynda Farwa bir padşah bolup geçecekmişdik. Emma tarih belki İslam belki Allah'ın ýanyna Hazreti Farwa ibn Amr radiyallahu anh boldy. Resulullah aleyhisselam'ın ashabları öz zamanında iman getiren adamların hesabından ve şolun toforundan bolup dünýeden iman baýlygy bilen imandan başgasy hiçdir yarallar diýenler mahtumul işan. İmanı kamil bilen imanına agram imanını verir bermäni dünýeden geçen adam bolupdyr. İnşallah inni keyifçilerde de 62-nji ýaşda bolan wakialardan hyzmatyňyza ýetirer. Allah iman abruýdan hiç gaýsyňyz aýyrmasyn inşallah. Bir alham 3 kul huvallah okuyaýlyň, ötellen ruhuny da bahş edeýliň. Kerimcan Qari Bender Türkmen ilahi amin. Maridimiz wa dipdirler. Müşkülümüz wa içerimizde daşarimizde hatmi Kur'an-ı Kerimler wa hatmi tehliller wa hemme ilgun vatanımızda dua et. İlahi amin. Emniyet yürüysün, amanlık yürüysün, mehabbet yürüysün, iman kamil yürüysün. Amin can. Amin ya ilahel alemin. Amin ya Allah. Amin ya Mujib.
آمين يا أرحم الراحمين. آمين يا إله العالمين. آمين يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله. Yoldaşlarımızın da elinden tutavayız.